Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasyny Türkiýede okaýan dünya türkmenleriniň studentleriniň özara gatnaşygyna gönükdirýär. Türkiýede okaýan türkmen studentlerden Gözel Murat, siziň okaýan uniwersitetleňizde türlü ýurtlarda ýaşaýan dünya türkmenlerinden bolan studentler hem barmy? Gözel. Elbette daşary ýurtlar biziň başymyza da okap gören kän okuwçylar bar. Dünya Türkmenlerinden hem var, Awgan Türkmenlerinden var, daşary ýurtdan gelen kän Türkmenler var. Dünýäň türlü ýurtlaryna ýaşaýan türkmenlerden gelen studentler bilen Türkmenistanly türkmen studentleriň özara gatnaşygy nähili? Elbette aramda bir geňörlük bolýar. Hökman bir zatdan bir tapylýar, bir geýinmesinden, gürleşmeden, ama kän bir öyle ýakyn gatnaşyklarymyz bolanok. Näme Amsterdam näme üçin bolanok? Bu artyk öz aramyzdaky dostlukdan gaýnaklanýar. Hani döwletle bir bağlantı yok, yani bir ülke bilen bağlantı yok. Ara dostluklardan, dostluğumuzun gowşaklygyndan bolýar bular. Ha, şol dünya türkmenleriniň studentleri bilen aňsat ysnyşyp bolanok diýenmi? Bizi saklayan hani ysnyşmamyza bir täsirçilik bolan wagt ýok. Ýöne hiç ýaly bir garşymyzda has türkmençe gürlänoklar, haýsy ýurtdan gelýän bolsalar, şo ülkesiniň diline agyrlykly gürleşýärler. O dil bilen düşünýän çäň, edýän çäň. Şondan bir kynçylyklarymyz bolýar. Biram kän bir ara gelmäne mümkinçiligimiz bolanok. Ya bir konferansiýa bolýar uniwersitetde. Bir şowat bir ara geler. Ya da muhammed bir bayramçylyklar bolsa. Mesela biýýärli şu wagt biz Türkmenistan okuwçy olarak Türkmen bayramlarymyzy gutlar berde. Olar artyk mesela Awganstanyň türkmenleridir. Awganstanyň gutlanan bayramlar gutlarlar. Bize göre Awganstanyň bayramy terkeler, olara göre bizim bayramlarymyz. Öwreşmen gelen ýagdaý bolar. Şoň üçin kändir garaşyklarymyz gaç bir 10 ýyl bir gazançylyk gidenok. Ýöne bir düşmanlygymyz hem ýokdur yani. Ýollyzy görsek, garşylaşsak, hosman bir dostumyz, salamlygymyz bolar. Ama öyle bir gol dälken. Hawa Murat, sen tejribeleň nähili? Şu dünya türkmenlerinden bolan türkmen studentleri bilen Türkiýede Türkmenistanyň türkmen studentleriň gatnaşyklary nähili? Türkmenistandan gelen türkmen studentleri yani elbette böyle Küren Tajikistan'dan, Awganistan'dan, İran'dan, Irak'ın ve Suriýanyň türkmenleri hem Türkiýede okumagy kategoriýalary we olaryň diýsen bir näçe sanlary var. Hatta käbirleriniň sanlary Türkmenistandan gelen türkmenlerden hem köp. Bize iň ýakynlary we dil tarapyndan bize ýakyn görülýänleri İranyň, Awganistanyň we Tajikistanyň türkmenleri diýsek boljak. Olar bize aýratyn insiýerler. Meselem bizi görende olar öz ene dillerini gepläp bilmek üçin biziň ýanymyza gelip Türkmenistanda hyzatlar hakynda sorýarlar. Türkmen dilinde gelmesen bilen görüşýär diýerler. Elbette men şahsy men gaty degendir. Ýani pursatlaryň biri bolýar. Dünya türkmenleriniň haýsy da bolsa birini göremde şeýle içime bir gyzgynlyk gelýär. Şoňa bir salam beresim gelýär. Onda Türkiýe okumaga gelseň, onda diňe Türkiýedäki türkleri däl, dünya türkmenleriň wekillerini, dünya türkmenleriniň studentlerini görse bolýar da şeýle. Owa elbette şoň üçin hem to tarapdan hem amatly taraplardan biri diýse boljak. Ýöne gözeliň şeýle belläp geçen dil tarapyndan ýetgeşiklikler diýip belläp geçdi. Elbette ol ýetgeşiklikler biziň Türkmenistanyň içinde, halkynda hem bar. Bu biziň aramyzdaky gatnaşyklary gatary ketmek däl tabii ki. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar. Indiki söhbetdeşimiz Türkiýedäki türkmenlerden bir student ýaşygy. Orazgelli inhasen İzmir'de Ege Üniversitesi'nde okap gören Türkiýeli türkmen talip student hökümünde Türkiýede bilim alýan dünya türkmenleriniň studentleriniň özara gatnaşygyna nähili baha berýän? Selamun aleyküm hormatly dinleyijiler. Türkiýede okan dünya türkmenleriniň ara gatnaşyklaryna nähili diýip. Sonra Türkiýede okan köp türkmen bardyr. Bular Türkmenistandan gelýän, Awganistan türkmenlerinden, Türkmen Sehra Eýrandan gelýän bardyr. Şolaryň köpsi bilen tanış bolup gepleşdim. Çyň aýtsak bolsam, ara gatnaşyklar gowy däldir. O bolsa käbir Türkmenistandan gelen adamlar, Awganistandan gelen türkmenleri Awgan diýip, Eýrandan gelen türkmenleri Fars diýip aýdypdyrlar. Emma tanış bolsa, ha şu diňe gepläp ýotdyra diýip haýran galýar. Şonu bir program
tek İzmir şäherinde Egey Üniversitesinde okuyan adamlar olup, sonra Türkmenistanly, Owganistanly, Türkmen sehraly adamlar gatnaşdy. Sonra bir tafawut bolsa, Siriýadan gelýän, Irakdan gelýän Türkmen diýilen adamlar bilen bizim gepleşimizde, diýip ýa tafawutlar bar. Solar Azeriýa menzäpdir ýa Türkmen menzäpdir, Türkmen bilen bir menzäs tarapy az bolupdyr. Sonra Siriýadan, Irakdan gelýän Türkmen diýilen adamlar bilen Owganistandan, İrandan, Türkmenistandan gelýän türkmenler düşünsüp bilmedi. Olin Türkmenistanly, Owganistanly, Türkmen sehraly adamlar öz maskala olup adamlar gepleşdiler, düşündüler. Solar bizim bilen aýny dip hayran galdylar, dogonluklaryny bildirdiler. Sonra eger gayret etsek, özümi tanasak, tanış bolsak, sonra gatygowy bolup bir-birimiz bilen türkmen boluşumuzy, dogan boluşumuzy aýdyp ýörer, doganlygymyzy güýçlendirsek, gaty gowy bolar. Gepleýär Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleýijiler, mähruman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasyny Türkiýede okaýan dünýä türkmenleriniň studentleriniň özara gatnaşygyna göňükdirýär. Inniki söhbetdeşimiz Türkiýede okaýan Owganistanly türkmen studentleriň wekili Esadullah. Esadullah, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine hoş geldin. Hoş bulduk bana. Menem Esadullah Erkin Owagistan türkmenleriniň okuwçysy hada Türkiýede okapýan. Bizden köp minnetdar çağıraňyz üçin biz dörden Azatlyk Radiosu arkaly öz ýürek etdiňizde dünýä türkmenlerine ýetirip için bize mümkinçilik sağlaýan çok sağ bolun. Esadullah, edil häzirki döwürde şu Türkiýede okayan dünýä türkmenleriniň studentleriniň özara gatnaşygy nähili derejede sen pikiriňe görä kanagatlanarlymy ýa-da ösdürilmeli, kämilleşdirilmelimi? Sen pikiriň nähili? Men pikirime häzirlikçe bazı bolanlar üçin köpleri çol bir ekonomik bir güýç bolmadygy üçin bunları bir ýere toplap bilmek için dolu yeterli dam kadyon. Hemçin diýende bärde Türkiýede 81 vilayetinde okap beren hani Irakly, Suriýa, Türkmenistan, Owganistan, İran türkmenler var. Ýöne häzir hem bir ýere toplanan diýsek bir şäherden bir şähere geljek bolsa bize bir ýol başçylyk etjek, bize bir ýol götürecek, ertek günüň başymyza gelip bizdek her ýyly bir gynçylygyň arkasyna durup biljek bir ýol başçy gerek ýöne. Şonan bir edip bilenmiz ok. Häzirki ýagdaýda ýaxşy niýetini hem düşünen oklar. Bizdiň maksatymyz şu türkmenleri bizim däp desturgyň ösgüçin, ortak ýene bir ýere gelip bilmek için. Näçin diýene türkmen milleti kiçi bir milletde. Bizim ata-babalarymyz bugünçe bize ýaxşy ad abry galandy ata-babadan. Birem şol Oğuz hanyň, birem şol Selçuklunyň, birem şol Osmanyň nesli. Bir de şolaryň nesli bolsak, şolaryň gany damyna daşýamadyk. Birim bir zatlar edip biler. Ýöne häzirlikçe şol ekonomik gençlikler bolan sebäpli bir ýere ýygnamak gatykyn bolýar. Men özüm muny köp howaslandım. Ýöne biremden bu arzularymyz ursamyzda galýar. Menen bir türkmen ýigidi bolşyna aýtjam ki, türkmeniň türkmenden başga dosty ýokdur. Bu sözde başyna gynçylyk gelen bir türkmen düşündiler. Biz Owganistan türkmenleri ýakyndan görüp gelýär. Bu türkmeniň türkmenden başga dosty bolmaýjakdygyny. Men häzir Türkiýede okap ýörän ýerimde ul işlerden gaty gyzyklanýan Türkmenistanly doganlarymyz, Irakly doganlarymyz, Suriýadan gelen, İrandan gelen türkmen doganlarymyz bilen wagtym bolsa olar bilen gaşlaşsam bu zatlary düşündirýän. Gelin gaýrat edilin. Bugünçe de hemmelerimiz her birimiz uruş sebäpli başga syýasy meselelerden tarap uzak kaldyk. Bundan soňky täze nesilde birek birimiz bilen ýakynlaşyry, ortaklaşyp bir konferans zatlar guraly, birek birimizin ösmegimizi näme sebäpler bolar, nädip ösüp biler, bu ýollar aktaraldy diýip men bir näçe ýaş türkmen ýigitleri bilen hem muny gurulmaşyp geçirýän we bu fikir alýan. Suriýa türkmenler, Irakly türkmenler we Türkmenistandan gelen doganlarymyz bilen. Şolar şu pikiriňi nähil gollaýar, şu özara gatnaşyklary ösdürmek üçin tagalla edeliň diýen pikiriňi nähil gollaýarlar. Bir adam öýle gynçylyk görmedik bolsa, bir atlar kem gydyklanmaz sebäbi. Hani Owganistan türkmenleri, Irakly türkmenler, Suriýa türkmenler görüşini diýen görüp otursaňyz, olar öldürilip getirilýär. Oň üçin biz o taýda ýaşamak üçin bazı zatlara mejbur bolýar. Hani sesimiz çykardak, bizem böyle hakkımız verilenok, haksızlığa uğruyoruz deyip aytmak mecburiyetinde kalıyor. Onun için Suriyalı, Iraklı Türkmenler buna katıkan gıdıklanıyor. Bizem diyor bu insan yazıyor, bugün bize başka milletler bizim derdimiz için dertlerini ok. Nerede botoşok bizem hani bir Türkmen doğanlarımızdan bir kömek gelir mi deyip çok umut bilen yazıyor deyip şöyle diyorlar. Hani indi bu zatları edip bilmek için bir bu zatlardan yorumumuzda etsek bunu etsek deyip yöne bunu bir hemmetin bir ara toplayıp bilmek için bir mümkünçilik gerek, bir ekonomik bir güç gerek. Bu zat bize olmadığı için yine üniversite içerisinde veya başka vilayetlerde konferans arkalı bir ara gelen vaktimiz bu zatları gurulmuş geçirtiliyoruz. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.